Hemmäňe salam men Azat. Men bu gün size Türkmenistanda işleýän vpn görkezjek. Bu vpn-i birinji men goýýan. Bu vpn-imiziň ady Super Network ne? Bu hem Play Marketde bar. Ne Super Network Super Net ýazylýar özi. Çykýandyr. Ne girýäs içine. Näbäde hem Connect diýende şoňa basýas. Doluty. Ine işledi. Bu Amerikada hem işledi baýdagy goýamyzda. New Twitter göreli. Bärde hem wagty bar. 2 günlük. Aç kaçtırı. Ne girdi görüşümüz ýanak. Indi gir göreli. Lan sen Ne görüşümüz ýanak. Kolumu lan seni. Hä dostlar kanalyma agza bolmagy unutmaň laýk goýuň kommentariýa näme video isleýän bolsaňyz ýazyň. Hoş sag boluň.